Ýörite O öz ba öz razmeriň satdy. Klasyny görä tüweleme. Indi Türkmen Eee, bunu gördün. Bunu geýýän. Geýýän. Onu gördün. Mahul. Magtymguly şanyň kodlary tüweleme. Ana indi. Ana indi. Ana indi biz indi Türkmenistandaky ahunlarymyza, Türkmenistandaky mollalarymyza meňzedik. Hany bir surata düşür bizi. Allah Teala iman baýlygynda mydam gülüp ýaşarsyn. Mydam bereketde, süýjülikde, agzybirlikde ýaşarsyn. Ýutube tüňňem adresini ýutube ýüzüp diýen Mesjitjan molla diýip, jemagatyňyz diýip, ýaşulylaňyz, ýaş kişileňiz, hormatly ulakan, iş çalyşýan, döwlet adamsy, il adamsy, hemmeleriniň ýaşlary uzak bolup gülüp ýaşasynlar. Ýaşaýyşlaryndan, ýaşaýyşlaryndan süýjülik görüp ýaşasynlar. Adamlaň içi gülüp ýaşasyn inşallah. Size-de bir jan saglyk. Mundan beýle-de Magtymguly atamyzyň, Magtymguly hanymyzyň şu ýazýan eserlerini ýene bir täzeden tefsirläp, şuny täzeden özleşdirip, ýene şonuň ýaly oňat şu bir bize bir oňat wagyzlaryňyzy berseňiz biz şat bolarys. Häzirem şat. Oglanlarymyz hemmesi begenýärler. Olar şol ýerde baryp gelýänsoňlar bir siz has gowy bolup başladyňyz. Ýaşlar bize terbiýe berýär. Terbiýe berýär, oňat ýoldan salgy berýär. Size-de jan saglyk bolsun. Maşgalaňyzyň arasynda saglyk bolsun hawa. Bizem gelip durary. Sizem başarsaňyz bize baryp dur. Men şu maralarymy berip giderin oglanlara hawa. Onsoň ýene duşarys. Birinji gezek ýene-de ýylda, iki ýylda duşarys, gabatlaşarys, maslahatlaşarys. Inşallah. Haçan duşsak begener, ýüregimiz açylar inşallah. Mydam gülüp gezediňiz, ýene gujaklaşaýyl. Men ýolagçy ýogsa otursam boljak. Inşallah giňräk wagt Allah nesip eder ýene. Onda siz muň bilen gidiberiň ha. Bol. Bir telbegim çalşaryn ýogsa. Ýok. Tanamaz diýeňiz. Tanamaz diýeňiz. Aý bolýa. Bolýa bolýa. Salam. Maşyny münýänçäm häzir çekemedim. Ha bize ýeňiljek sowgat çykdy. Men Hajy aga Girsem çykam çykmam diýip. Goranda ýetip. Wagt tapsa ertir görüşeris. Inşallah.